Green Card resmname kabul ediş 10 aprelde başlayarmy? Näme üçin bu videony çekýän? Sebäbi eýem 10 aprelde başlaýar diýip dokument pul kabul edip başarla barmyşyn. Ýadyňyza düşýärmi bolsa, ýakyn Atawatan Türkmenistan saýtymyzda, TikTok hatamyzda ýürüte habar video paylaşdyk. Şol wagt Green Card bilen baglanşykly täze kanun sunugynyň kabul edilendigini we şol kanun sunugynyň 10 aprelde güje girýänini aýdypdyk. Ýöne kanun sunugynyň güje girmegi demek resmen kabul edilişiniň şol gün başlaýandygy manysına gelmeýär. Şol bilen maksat biler. Ýöne şondan soň bir näçe gün içinde başlap biler. Şu wagt üçin anyk däl. Elbetde haçan anyk bolanda biz hökmen Atawatan media bolup paýlaşar. Şonuň üçin bir ýerlemany dowam ediň. Şu ýerde eğerde Amerika, Germaniya, Türkiye haýsy ýerde çek bolsaňyzam resmendan terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüzüp biljekdiňizem ýene bir ýatlatýan. Şuna belek geçeýin, biziň makul sözlük, makul dil gollama kitaplarymyzam Amazondan alyp bilersiňiz. Häzirçe hoş, sag bolun.